Assalamu alaikum, ýyldaşlar. Arada başgalarym bilen şu ýerde bir ulmaga diýilen brendi bolan Kolos supermarkete girdik. Gatdymyz elal kassa töleği oşurna durkak. Aýna bir-birimiz bilen türkmençe gurlaşandy eşitden şu kassadaky ýaşaryk gyza boldur 15-16 ýaşlaryndaky. Biz bir hili nurly wakyp Hüsnüň öz kassasyna çağırdy. Hakasy bu çağı hem türkmen çağı bolup çykdy. Ýöneýem Amerikada dolup öňüwesen nesilmizden. Bu çağa Türkmenistany hiç wagt görmedik-kini bizime şol en atasynyň öz dogduk mekany hakda gurrunlaryny kendiňläp ösen çağı. Öňden görünip dur, edeplije hem mulaýym. Bizim däp desturlarymyzy saklap oturan maşgalada ösen arasaja bir çağaçyk. Öňden asly lewapdan nirelden nip soramyzy bu çağa bir kuş tapara şu 3 punkt dip Hüsnüň gaýtylady. Bolmasa şolaryň näme aňlaýany bilmeýärler görüp durşy çağın. Adamlar şu wagt şu çağı gözüne seredimdi. Ağlaýasym geldi. Eger siz şu mahal şu çağın ýüregi bilen öz tanamayan mekanyny näde küýsep oturan gören bolsaňyz, onu sizem durup bilmezdiňiz. Eýsem siziň çağalaňy şeýle küýsemede diýýärmi? Öz dogduk mekanyny. Ya siziň şu daşyny esli wagtlap oturanlar siziň düşmüde ýerenokmy ata oturmaz. Ben bu süjeden näme üçin şu urundan başladym. Arada şolara ýaly esli wagtlap bäýerde umukly oturanlaryň biriniň jogabyny eşitdim. Aý maňa şu ýurt hakyna diýen aladalaňy gerek ýok diýip şu jogabyny eşitdim. Indi şol ýyldaşymyzdan sorasym gelýär. Şoňa meňde ýene-de bir topar ýüzlerini pilin dawanyna urup ýaşap berenlerden onlardan sorasym gelýär. Bolmasa şolaryň köpüsi bäýerde profesora derejesine yetip hem wezipeli we awraly adamlaryň arasynda aýlanyp berler. Bolmasa şolaryň köpüsiniň ähliaky howsarlary ýurdun içinde dälle ýanlaryny suwlap atlap berler. Bolmasa imini şular özlerini bizim milletimiziň saýlanyň gatlygy bolan intelligensiýa hem medeniýet gatlygy diýip atlanyrýarlar. Men öz bilýärlerim ençemizi şu daşy ýurtlarda esli wagtdan beri gurada oturanlary bilmeýänleme ondan kendir. Özüm köpüsi hakykatdan munafiq adamlar. Iňormanna şu özlerini durmuşda alyp başlaryny tin edemizdi. Edýän sadakalarym ýetip, özlerine ýetip, olum hem bilim derejelerini kim ýok ýaly. Bolmasa şolaryň köpüsi özlerinde türkmençe öýrenip däpleri saklaýarmyşlar. Şunun hemmesine men bir ýekiji soragym bar şu sebäpli. Siz bu zatlary kim üçin edýäňiz? Siz şu bilimiňizi, okuwlaryňyzy, karýeralaryňyzy, wezipalaryňyzy haýsy sebäp bilen almaga beýle darajaşýarys? Siziň adam insan hukmuny, ýani türkmenliği we ýaşlaryň ömürlük iňormanyna adam insan hukmuny soňky ýetmeli derejeňiz nämeden warat? Şoňa düşünýärmi? Siziň öz pikiriňiz bardyr şu hakda. Ya ahlak hem wujdan ýalmaýançylar sizi gyrklandyrany başlardyň diýilýär. Ýene şu ýerde men orşulymysam bolmaýar öýdýän. Я знаю многих из вас, правда заочно, особенно из ТАССа. Знаю, кто как живет и чем дышит. Ну, как знаю. Знаю по тому допуску в соцсетях, который у многих из вас, в принципе, не лимитирован. Я вижу вашу жизнь, вижу, как вы гордитесь, и зачастую по праву гордитесь, наверное, своими регалиями, своими достижениями. И вы, наверное, имеете для этого какие-то и свои, обоснованные для себя основания, со своими внутренними негласными принципами, придуманными вами для самоуспокоения. И тем самым вы, наверное, считаете, что и так делаете больше других для нашего народа или для страны. Но скажите мне, неужели ни один из вас, столь образованных и достойных, ни разу не задумывался всерьез, правильно ли вот это вот все? Все, что вы делаете, не кажется ли вам, что ваши действия больше напоминают помощь гомеопата при лечении последней стадии рака? Неужели вам не приходит в ваши замечательные и талантливые головы, которые вы все, подобно страусам, так глубоко и комфортно зарыли в пески вашей совести, что пока вы одной рукой будете с воодушевлением пожимать руки таким, как Мерет Таразов и ему подобные, а другой рукой пытаться облагодетельствовать цивилизацию, ну и стало быть и нашу нацию, какими-то фундаментальными благами, открытыми вашими незаурядными мозгами,
Не кажется ли вам, что со стороны это больше похоже на фарисейство и лицемерие перед самими собой? Думаю, каждый из вас прекрасно отдает себе отчет в том, что сейчас нашей страной управляют скорее средневековые варвары, чем образованные люди, для которых понятие чести и достоинства лишь повод для насмешек, а патриотизм и нация лишь возможность набить свои ненасытные желудки. И мне всегда казалось, что достоинство и порядочность любого индивида в первую очередь определяется кругом его общения и рукопожатия. Вполне допускаю, что в своем кругу господа Аразов и Миредов, как и многие другие так называемые «господа» в кавычках, может, они и считаются неплохими ребятами, но ведь мы все знаем прекрасно степень их коррумпированности и продажности, как знаем и степень интеллекта и особенно нравственных качеств всей нынешней правящей верхушки Туркменистана. И вот теперь судите сами, на какой ступеньке нравственности и достоинства находится каждый из вас, если вами управляют такие приматы, как вот это вот дегенеративное семейство и его не самое умное окружение. Попробуйте сами, без моей помощи, чисто по-мужски и по-человечески, оценить себя и степень своего достоинства. Хотя бы теми остатками своей именно национальной туркменской гордости, если, конечно, она осталась у вас. Ведь вы все, так или иначе, свою самобытность определяете в первую очередь именно, наверное, через призму уникальности собственной нации. Ведь так? Поскольку в моем случае слово «туркмен» по отношению ко мне всегда произносилось и произносится с большим уважением, потому что я веду себя соответствующе и поступаю так же. Может, из вас кто-то и стыдится своей национальности, но для нормального человека это нонсенс. Стало быть, для каждого из нас, кто так или иначе принадлежит к туркменам, основополагающим звеном самоидентификации является вот это вот, посланная нам Богом земля. Димек yurdum yokkerine bizim her birimiz sizem bizim millet türkmenine basım altın içinde yitik kiçiğimiz besverli olup dur. Onna yurdumuz yitik giden zaman sizin artıklarınız kiminle kilişirip yaşamalı olacaklarını oylanıp gördünüz mü? Ya siz hakikaten sizin nesliniz şu Türkmenliğine galir edeceğiniz mi? Siz kime alacak oluyorsunuz? Sizin Türkmenliği keseki yurtlarda hasıl veren nesliniz edilsiz üleyençeğiniz Türkmen olup gajaklarına şunu düşünýänsiniz we onda haýsy sizde bolmadyk awraýyň hem merteben gururuny siz şu wagt etjek bolýarsyz. Siz özüňizden düşünmelisiniz da şu eliňizde 70 diplomaly 50 kitapar professor bolanyňyz bilen sizin awraýyňyz şodur şunu düňe gurulun awraý bolup galjakdygyna. Ýa-da doğrudan şu özüňizi düşündireden komfort zonasynyň içinden käwat dur puljaga sadakasy bilen Allahyň awraý gazanyp Spayar mı diýäňiz? Siz özüňizden düşünmelisiniz da sizin bu hereketleriniz ol diňe öz wujdaryňyzy köşüşdirmek üçin edilen zatlar. Eşdiýäňizmi, sportsmenler, size de degişli şu zatlar. Şu çeşeniň boşlaryndan soň sizden ägeň malumlaryny. Bolmasa şolarda nähili gaýdysyz hem namusça milletdi. Bular ýaly ýolbarsylary tuğuşuny bilen bolsalar, onu bizimkilerden gatam görmeliler kädiýär. Hatta şu olan gözünün aslında doğrularının doğrulap öldürseler şeylemi sportsmenler. Siz minni Süleyman Ýaly Kahraman Çağlamynyň aladasyny etjekdir. Siz şol internetde herelerden kim galman bir-biriňiziň öňünde bispantowy selfilerden ýadamadyňyzmy ýigitler? Bolmasa sizin köpüňiz bilýärdiňiz kim sebäpli Süleymanyň janyny pida etdiler bu haramlar. Ine şu jagaz hamala şadada. Ine şu sebäpli dämi eýsem? Bu tohumun kimdigini, nereden çıkıp näme işläp berenini entek size hayretin süjede görkezdir basym. Ol Kadyrowyň öz oğlunyň maskara bolup ýörşýäli, size de gulup bolardy egerde siz öz maskaraçylygyňyzy Süleyman Jigimiň şirin jany bilen ýapmadyk bolsaňyz. Sizin bar ýeten edermenligiňiz hem diňe özüňizden has munasip bolan çağdaşyny şagal kimini üçüp köpläp gemirmek bol. Şeýlemi? Siz hakykatdan şagallar. Sizin nesliňizem sizden gatydaşy gitmendir. Şol sebäpli edil siz bilen deňlikde sizin şagalaňyz jogam çekerler. O biri 14 ýaşyna ýetmendir ýa 16 ýaşyna ýetmendir diýip indi separny etmeň. Siz arwahlar çinden açdyk. Şonluk bilen
köp kişini öz başyňyza özüňiz öýürdiňiz. Sizin kelläňizde intigam soňuny oýdýan, şu sizin garşyňyzda häzir eýýän. Kiçiräňem bolsa ýöne nähil efektiw howpsuzlyk guramak işläp başlanýan. Basın oguramaňam adyny beýan edersiz. Hem käwür derňeňlerin netijelerini sizin dikkatiňize hödürlärs. Ondaşyndan bizim ýene öle çekdikligimiz bar. Suleymanyň depterinden aýry ýene de bir esasy spisik beretmeligi hakynda teklip. Şol spisigde giren jinayetden hem şol jinayetlerde günälenýän adamlaryň akwaly dine ölüm jazasyny mesulen çekilmeli. Şol spisigde giren jinayetkerler her birisi tä şol soňky şahsiýetine çenli jogaby çekilýänçe wagt çekilmesi bilen ýatyrylmagy hakky bolmalylar. Angliýanyň premier ministri Margaret Thatcher diýipdi bir wagt. Haşenda sizin çağaňyz birinji halal gazanan pulunu marojny satyn alanda siz çağaňyz şo marojnyny dady peçpenke elinden alyp şondan 20% diýişläp alyň. Çağaňyz geň alyp size seredýänçe ýene de 30% diýişläp alyň. Şondan soň galan marojnyny eline ysryp düşündirjek boluň. Ine hökümet diýil ýani. Her bir gazanan pullar bilen özüni alyp barýar. Ýöne her bir şahsiýet şol özünden diýişlenip alýan pullaryň hasabyny azaldyrmylýar. Haçan şol adam diýişläp alýanyň elinden tutup şondan her diýişlenen prosentiniň hasabyny soramagy öwrense. Eger şol realterýany her bir ene ata öz şagalaryny öwredilse, onda şol ýurtda täze akylly hem erkin nesliniň emele gelmegi ýüze çykar. Ine şonu hökümetiň öz pulunyň ýoklugyny düşünýän täze nesil emele gelenini şol jemgyýetiň her bir raýaty çağlykdan düşünür. Her bir salyk töleýijiniň gazanan pullary hökümet tarapdan dogry hem adalatly soňulmalydyr. Şu zatlary gödäwçilik etmem her bir şahsiýetiň gönümel borçydyr. Ine edil şu sebäple men ilki gelemde şu birinji ünsümi çeken zat halkymyzyň sowatsyzlygy boldy. Ýöne şu bizim toprağımızda bolup geçen betbalçylykdan üstünlü peýdaşyklaryny urup oturan bedene seredip ahar milli şu haramlaryň bolup berişini. Ýöne öňde akyllaryň diýeni ýaly her bir zat hukman suratda öz logik tamamyny geleýmeli. Nem geldi. Nem näme? Ýazylmaly zatlar ýazylan soň, aýdylmaly zatlar aýdylan soň, edilmeli işler edildi hem edilmemotýar. Indiden soň bolsa bulan kualmy professionallar çözdüm. Men bolsa arkaýynlyk bilen köp wagtlap niýet edip beren arzumy amala aşyrmakçy. Şol sebäple biz kanalymyň kontentini 180 gradus ýütüp size bir topar täze proýektler taýinlap görkezmekçi. Elbette biz size bolluğundan hemme çämelerden gurrun bereriz. Oň sesine de sizi näme has kylyklandyrýan bolsa, biz size şu temalardan has giňişli süjetler taýinlap bereriz. Özümiziň bilmeýän zatlarmy siz bilen öwrenip ösürsi umyd edýäris. Biz ýemde men ilki bilen bizim täze ýetişen, hyjyly hem zihni ýaşlarymyzy gölemde tutýan. Tuýlama sine edýän, onuň şolary alakaly nesilimiziň hatarlary has köpel uğradı son kuatla. Onu da öğren bölünyen hem şolun hasağı artyanını, täze Türkmenistanyň täze nesil bizden akıllı hem ökte olup yetişýäni gaty umydım var. Şol sebäple men size bizim toparmyzyň Türkmen täze nesil atly proýektiň emele gelip işläp başlaryny beýan edesim gelýär. Biz siz bilen adamzada degişli hemme taraplaryň temalaryny degip geçeriz. Ahlak bilen älim hakdy, ilim bilen bilim hakdy gurundeş bolar. Siýasat bilen ykdysadyýaty da goýaýlarys. Sunwat bilen dünýä edebiýatyny ýatlarys. Jemgyýet bilen medeniýetiň orny hakdy hem söhbetdeşlik ederiz. Bizim ýurdumyzyň, halkymyzyň düşen agyr günleriň sebäbini aýdygyly maslahata salyp, şol problemlary bileje aýdyr bolup çözüldüň tapşak boluruz. Häzir bolsa bizim birinji bolan ýagny pilotny proýektimiz size hödürleýär. Porsinedin ilki hem awuna bolup like basmanyň ýatdan çykarma. Eger şu kontentde köpräk adamlar görkezjek bolsaňyz. Assalamu alaikum, birleşler. Gelin şu gedek şu liftemini sözülen bir asırlı otoğun kapısından yerilim. Bu otoğun adına dünya hem alim diýerler. Her bir insan çağası, in bolmanda ýeki separ öz-özüne soraw bir görünür. Biz kim
şu eden älemin içinde bizim ýagny adam insan çağlarynyň nähil orny var, näme sebäpli birden gudraty güýçliň kirletini bizi yaratmak beýle zerur bolýarka. Bolmasa seredäýmäge. Iň bolmany şuňky daşdöwrümizde bolan zatlara sinedimizde tebigatyň döredin insanlarynyň arasynda adam insany iň bir elhençin wagşy haýwan ýaly görünýär. Adam insany dowlanyny ejir çekip agyryň usulen bu dünýä iýip gelýär. Sonra da köplenç tutuş ömrüni ejir çekip ýene de şu eziyetlerden dünýäden ütüp gidýär. Onu näme sebäpli biziň geregimiz bolýarka bu älim jahanda? Şu soralara jogap gözläp gördüňizmi? Gözläriniz bolsa tapyp bildiňizmi? Onda geliň ilki bilen ýöne ýöneky maglumatlara sinirip görülen. Belki araňyzda bu zatlaryň bilmeýän adamlar bardyr. Ene bu biziň planetamyz. Älim bilen deňişdirende biziň ornumuz çägi dänesiniň kiçik görünýär. Bu bolsa biziň öýümüz, ýagny ýer şary. Bu da biziň gün sistemamyzdy eýleýän ýerimiz. Ay bilen ýer şarynyň aralygy 384.467 kilometr. Şul aralygyň işini biziň gün sistemamyzyň hemme planetalaryny syldyryp bolýar. Bu bolsa biziň ýer şarymyzyň Saturn planetasi bilen deňeşdirende berýän tapawdy. Pesinden 6 sany planeta sygýar. Planetalaryň aralaryny en jümi tonda kometalar aýlanyp ber. Los Angeles şäheri bilen deňeşdirende şolar ýaly kometalaryň biri şeýlerek görünýär. Emma biziň günümiz bilen deňeşdirende bu kometada oýunjak ýaly bolup görünýär. Bizim Edelstein'da Mars planetasından biziň ýer şarymyz şeýlerek görünýär. Bu bolsa bize Saturn planetadan garasak, bu bolsa biziň ýer şarymyzyň gün sistemasynyň iň gaňry garaşagynyň görünüşi. Gün bilen ýer şaryny deňäňde gorkulyrak görünýär gerek. Bu bolsa güni Mars planetadan sinedemizde. Alimlaryň diýişine görä älemde ýerleşýän ýyldızlaryň hasaby ýer şaryna ýerleşýän hemme çäge dänelerinden kän. Emma älemde biziň günümizden has eter uly ýyldızlar amma. Uly itaatly ýyldızlaryň toplumynda ýerleşýän şu ýyldzyň ýanyna biziň günümüz nokat ýaljak bolup görünýär. Ýöne bu ýyldızlaryň birsem biziň galaktikamyz bilen deňişip bilmeýär. Mysal hökmünde eger biziň günümüzi adamyň garynda ýerleşýän ak kletkasynyň maştabyna getirsek, onda biziň galaktikamyzy Russiýanyň tutýan meýdany diýip hasapla bermeli. Biziň ak maýa atly galaktikamyz şäksiz uly. Biziň müştarakda bir ýerde ýerleşýär. Emma bu da adamzadyň bar görüp bilýän zady. Biziň hemme görüp bilýän ýyldızlarymyz ýene edil şu sary aýlygyň içinde ýerleşýär. Ýöne biziň hem galaktikamyz käbir başga galaktikalar bilen deňeşdirende çyt ýaljak bolup görünýär. Mysal üçin ine şu IC 1011 atly galaktika bilen deňeşdirende innem ýene de gaýtaralym. Bu biziň öýümüz ýer şary. Bu bolsa biziň öýümüz gün sistemasynyň maştabyna. Innem ýene de kiçeltsek, ýene dowam etsek, ýene baradyrak. Inha diňe göz ýetirde bolan älemiň içinde biziň ornaýan ýerimiz şutajykdy. Allah Taalaň döredin äleminde biz şoň kulçeli ýok. Aslında biz öz ulumçylygymyzda, töweremizde bizden başga akylly insanlar bolup bilmez diýip ýaşamagy eýem enne edipdir. Bolmasa biz iň bolmany özümiz hakda biziň bedenimiziň, aklymyzyň hem ruhumyzyň nädip işleýändinden entegramda bol habarymyz ýok. Bu älem haýsy kirpişlerden hem parçyklardan ýasalanyna entegram dogry düşünýärmiz ýok. Iň bolmany biziň şu basyp beren ýer şarynyň nämedigini de entegam düşünýärmedik. Eger haýsyňyz bilmedik bolsaňyz biziň planetamyz, edil biziň bedenimiz ýaly. Her bir bölegü ýürüte bir öz ýygylygyny işleýär. Radio inženýerler muňa çystata diýerler. Edil şu radio tolkunlary ýaly. Mysal üçin biziň ýürügimiziň işleýän ýygylygy 8 Hz. Beýnimiz bolsa 12 Hz ýygylygyny işleýär. Eger 8 Hz ýygylygyny işleýän güýçli aparaturany adama garşy ulansaň, onda şol adamyň ýüregini esli aralykda bolup durdup bolýan eken.
ýa-da şol aparaturan güýjüni 12 Hz ýygylyga galdyrsak, onda ol adamyny dälredýän bolýan eken. Eger bular ýaly entäkler döremede ýetseňiz, onda siz gaty ýalňyşarsyňız. Bu ýarawlar eýem bir wagt döredildi hem üstünlikli işläp berdi. Ýöne häzir gurrun onda da däl. Sizin pikirinizçe bizim ýer şarymyz haýsy ýyglykda işleýändirýärmiz? Edil adam insanynyň ýüreginiň işleýän ýyglygyna, ýagny 7,8 Hz. Alimler onu ölçmäge öwrendiler. Hem ona şumanyň ýyglygy diýip at takdylar. Ýagny başgaça aýdamyzda muňa rezonans şumany diýerler. Bizim yer planetamyzyň ýyglygy täşol 1995-nji ýyla çenli üýtmän şol 7,8 Hz ýyglygy saklap gelýärdi. Emma 1995-nji ýylda planetamyzyň ýyglygy eýem 8,6 Hz bardy. 2000-nji ýylda eýem 11,8 Hz galdy. Emma 2019-njy ýylda bizim planetamyzyň ýyglygy 120 Hz çenli köpeldi. Siz de ordanam, ayağımız bilen baskalap beren toprağımız entägem jansızdır öýdýäňizmi? Onda seredim bizim planetamyzyň demarşyna. Eýdem adamyň öýkünni meňden okmuşum. Onda ýene de dinläp görüň, älimiň sesini, planetalarning sesini, kosmosyň sesini. Men size häzir şu hödürlüjük ýazgylam, hakykatdanam şu soňky kosmosy iýerilen güýçli radio teleskoplaryň kömegi bilen edildi. Gelin onda ilki bilen bizim ýyldygymyz bolan güniň sesini dinläp görelim. Innem açık kosmosyň berýän hakyky sesi şu. Bu bolsa bizim planetamyzyň hemraty bolan aýyň sesi. Innem bizim öýümüz bolan planetamyzyň hakyky sesini eşitesiňiz. Gelýärmi? Beýleki planetalaryň seslerini ýazgysyny dinläp görüň. Alimlerin in soňky maglumatlaryna görä, bizim ýer şarymyz edil beýleki insanlar ýaly demalýanlaryndan haýsyňyz habaryňyz bardy. Ýöne bizim planetamyzyň demarşynyň ýyglygy her 20-30 ýyldan barat. Edil bizim demarşymyz ýaly bizim planetamyzyň demini ilki içine çekip soňra da ýene-de ýygyna çykarjy proses düzümini işleýär.
Özüm edil beýleki canly insanlar ýaly demini içine çekilýän gezeginde bizim planetamyz ekwatordan giňap başlaýar hem orbitasyny paşty ýasy formasyna barýar. 20-30 ýyldan soň demini izine çykaranyny edil gawnýal orbitasyna süýnüp başlaýar. Şol sebäplen ýer şarynyň pliteleleri hem mançasy üýtüp süýşürýär. Häzir bolsa adamzadyň tebigaty şeýle wagşylykly ulan oturuny sebäpli planetamyzyň içki gızgınlygy artyp başlady. Şol sebäplen tebii katastrofalar köpeli urady. Özüm alymlaryň aýdyşyna görä, bu tebii ilginçlikler gitdigiçe köpeler. Innem haýsyňyz bizim planetamyz, jansız rüýdýäňiz. Yer şary adamzatdan ýa-da bizim arman dur. Alymlaryň maglumatlaryna görä egerde adamzat aklyna aýlanmasy, onu bizim sivilizasiýamyza soňky 10 million ýyllyk bolmadyk iňur ilginç katastrofalar garaşýar. Gadim akıllarlaryň bir şey diýipdi. Öz şagalarymyza özüňizi bolmadyk zatlary satyn alyp näzik etmeň ýerine oňuzy olara özüňiziň öwrenip bilmedik zadyňyzy, alyp bilmedik bilimiňizi öwrüçip golyp synanşyň. Zatlar tozak gider, emma bilim ömürlük kalýandyr. Menem şu söwüşe gelemde ilki bilen gözüme iýlen zat. Biziň halkymyzyň sowatsyzlygy bolup çykdy. Şol sebäplen ýylasyna çykamda ilki bolan niýetim halkymyza mahrum bolan bilimini ýygyna gaýtaryp bermekdi. Sebäbi öz tejribemden bilýän. Sowatsyz adamyň guny nähil şart öwrüp bolýandygyny. Siziň köpüňizden käwat eşitýändem, aý bu ýalançy jahana adam pahir ýeke sapar gelip gidýär. Şo sebäplen gelinmede görä bu durmuşyň dol keypini alyp yetişip gitmeliýäňiz. Siz özüňiz şoňa dol onanýaňyzmy? Onda mysaly hukmunda size öz öňkü ençeme durmuşlaryny ýatlap bilen insanlaryň tejribesini hem görkezmekçi. Şolama düşüne görä adam insany bu dünýä bir sapar däl, eýsem ençeme sapar iňip gelýär. Näme üçin? Onu sebäbini size düşündiririz. Я как современный ученый, имеющий там, и ранг как кандидата медицинских наук, и академия РАЕН, я могу заявить совершенно откровенно, не боясь уже ничего, что прошлой жизни существует. Aslında da bizim köpümiz hatta şu Allah Teala yüreğiyle onanyanlar. Sizin fikrinizçe, gudret uyuşluğun nähili sıfat keşfi bolmaly diýäňiz. 1964-nji ýylda Angliýanyň meşhur fizik teoretigi Peter Ware Higgs fizika tarapdan älimde bolýan prosesleriniň bir üýtüşik teoriýasyny açyp bildi we dünýä alimlerine aýan etdi. Ol wagtlar bu teoriýa köp tarapdan garşylyk görüp tankide kändi de bar boldy. Sebebi her teoriýa fizik tarapdan ýa matematika ýa himiýa bolsun täşül praktikada tasdiklenýänçe köp alimlaryň arasynda doly garşy alnanok. Gyzgaça düşündirjek bolsak bu teoriýanyň näme üýtüşik? Fizikanyň kanunlaryny düşünmeýän adamyň akylyna sygdyrmak üçin bir prosto mysal getirjek bolýan. Bilişimiz ýaly älemde ähli zat özara gatnaşyp edip bir-birine täsir edýär. Esasanym fizik taraplaryň. Kuantum fizikada ona skalar meýdany diýerler. Şol meýdanam öz tarapyndan öz başyna elementar, elektron we atomlardan kiçi bölekden ibaret bolmaly. Köp alimler çaklanýardy, emma 1964-nji ýylda Peter Higgs şol meýdanyň hakykatdan bardygyny ilki bolup teoretik taýdan elan etdi. 2012-nji ýylyň 4-nji iýulynda bolsa Ýewropada gurulan Uly Hadrony Collider'da geçirilen eksperiment esasında şol çistitsi, ýagny elementar bölek tapylan hakda tasdiklandy. Şol sebäplen bu bölegi Higgs'in bozonu diýip atlandyrdylar. Ýöne bu bozonyň hem ikinji ady emele geldi. Oňa da alimler Hudaýyň bölegi diýip atlandyrdylar. Başgaça aýdymyzda alimler ilmi tarapdan Hudaýyň bardygyny tasdiklediler diýip bolýar. Şonun habaryňyz barmy? Ýöne prostoda atdylan suw damjasyny gözüňde tutalım. Eger haýsyňyz bilmedik bolsaňyz, hatda şu biziň günne içýän suwumyzdan öz başyna bir jany struktury bolýany ilim tarapdan tasdiklandy. Töwereni emele gelen adamlaryň niýetine görä suwum kristallический решёткасы, ýagny içki düzümi nähili üýtýänden habaryňyz barmy? Onda seredin öz gözüňiz bilen şuwdurdy. Alimler bir akardan alynan suwy bir näçe çüýşere uýup goýdular. Ödem eksperiment tökbünde her bir çüýşeň ýanyny belli adama şu çüýşeň işini duran suw bilen guruluşmagyny hem pikir alışmagyny buýurdylar.
Kimsi gulup guruluşmalı, kimsi söýgülen, kimsi gahar gadap bilen. Innem sinedip görün, her çüşen işinde duran suun, içki düzümünün, yani решеткасының ütüyüşün. Так вода отреагировала на слова «ты красивый». А так на фразу «ты дурак». Так выглядит реакция воды на слово «сострадание». Душе. Эту воду попросили, давай это сделаем. А это и приказали, сделай это. Ya misal üçün sizin habarınız barmydy? Şu bizim bedenimizin içki organları. Yekeme bizim elimizin kuruluşunun kopyası dolu. Ya yeni bir misal buna ise olmanın şu insanların içinde yerleşen canlı kletkasını göz önüne tutsak bizim kletkamızın nemediğini hem ne işleyenlerin habarınız barmydy? Eğer biz kletkamızın işini şungur göderlesek onda biz şoň içinde ullakan bir zavodun işleyişini seyredebiliriz. Yine şu da bizim kletkamızın içki işleyişinin yargıdını alimler soňky düzedilen aparaturu bilen video düşürmeye başardı. Adam bedenine de takminan 100 trilyon şeýle kletkalar, yani öýjükler işläp ötýär. Olaryň her birisi bizim bedenimizi kislorod bilen, ýokumly maddeler bilen üçüne dýerler. Galyn ölümleri ýakyp daşyny çykarýarlar. Dolandyryş merkezi bilen iki taraplaryň ara gatnaşyp üçüne dýerler. Yine hatta şu bizim içimizdeki mega korporasiya günne 24 saat hepde de bolsa 7 günlap ara kesmesiz işläp dur. Hiç şeýle bürokratiýasız. Deňler arasynda birinji diýilen konfederativ prinsipde bizim bedenimizi saklap ötür. Emma haýsydyr bir kletka şu prinsipi terk edip özüne baş tutanlar öýdüp başlasa, onda şol kletka rak kletkasyny öwrülüp adamyň tenini içinden ýumrup başlaýar. Eger de bizim organizmimiz tolerantness, yani çydamlyk tendensiýasynyň uğralyp rak kletkalaryna garşylyk görkezmäni besetse, onda şol organizm tiz wagtda ölýär. Ine şu aýdyň misaly hem jemgyýetiň konfederativ prinsipdäki işleyişini açyk görkezýär. Şunun için eğer biz öz yurdumuzu göz önüne tutsak, onda haram bolynyň jinaýatçylar topary, eder şolar ýaly rak kletkasyny öwrülüp bizim halkymyzy işinden ýumrup ötýär. Bizim şoňa agly ýer bolup, akylly hereketde garşylyk görkezmesi, onda bizim milletimiň her bir şahsiýetine gowruk garaşýanlar. Tapagy ýok sen ýurduň içinde bolsaň, daşynda amyk tornaşan bolsaň, biz millet tökbünni tiz wagtda ýetip gideriz. En kâvat özümü sorağı verýär. Ýüjel bizim halkymyz da takoy stepini utorup duruşdy, özümüz alyp başymyz haýwany kulenim deňärýärlermikin? Olmany şu Ýaponyň balasynyň derejesine ýetem ýokmyz? Syňadyp görün şu sürede özümiz. Milyon ýyllar evolýusiýasy sebäpli bedeniň temperaturasy 46 gradusa galan eşegary diýerliginde bişip ölýär. Bizler özümde akıllı tanıyıp olman şular ýaly aňsyz jandarlardan ama hiç sady öwrenýän dok. Burada da düşünen adam var. Allah Taala ýokarda ýaşanok. Ol bizim daş töwerümizde. Biz şoň bazanlar bilen dem alyp özümizden Allah Taalanyň içimizde her birimiz götürüp berýär. Siz entägem şoňa düşünmediňizmi? Bizim her birimiz öz başymyza Hudaýyň bir bölegi bolup şu alemde hareket etmiyoruz. Siz şoňa da düşünmediňizmi? Köpüýüňiz näme sebäpli Allah Taala käbiriňizde daşyny çykyp durmuşyňyzy ütdürtmäge şeýle şans berdi. Beýle köýleň bolsa ýurduň içinde çüýremege goýdy. Bulardan hemmesem syna içindäkileri de ýöne esasan daşyny turanlar. Bizim ähli durmuş ýolumyz birdiňe bize Allahdan berilen kreditdir. Birimize köpräk, beýlekilerimize azyrak. Ýöne tewýetin taklayan balansyna görä artık müştat hiç kime sebäpsiz berilýän däldir. Eger haýsymyza artık düşen bolsa da biz şonu artdyryp beýlekiler bilen paýlaşyp ýaşamany oňarmasak
Onu ahir zaman şokırcıydı. Sizin her biriniz üstüne prosentler bilen Allah Teala qaytarıp bermer bolarsyňyz. Ýöne bu edeksiz pul bilen süpürmeýäňiz. Siz öz şu taýda bagtda durmuşda ýaşama öwrünşin nesliňiň akwaly bilen hasaplaşarsyňyz. Şoňa da düşünýärsiňiz gynansaňyz. Süjetimiň soňunda da bir aýtjak bar, illeşler. Bizde şular ýaly bir zawasynyň kontentleri döretmek üçin el yetmezçilik kendim problem bolupdy. Şoň üçin kimde özüni redaktorçylyk ya video animasiýasyny hüwes bolanlar ya da IT tehnologiýalardan baş çykýanlar. Size iş gatyken eger kömekçiňiz şunu bolsa, bizim howpsuzlyk gulluğumuz enteklerim ýeňe otýar. Daşynda da işinde de. Takşda jemaat ýürüýti çakylyga garşmaň, türkmençilige edip goşuly bermeli. Kimin hüwesi baý bolsa. Kimin hüwesi baý bolsa, ana kimine ýüz tutar. Ben hene gidem ýadyny şu bir institutda leksiýalaryň birinde bizim güýçli muallimlerden biri diýenlerdi. Samsy adama hakykati görkezip şoň ýalňyşlyklaryny aýtsaň, ol seni ýigrenip başlar. Şolar ýaly adama sen diňe öz wahwidiň üçin däl eýsem, ilminiň wahwidi üçin hereket etip maslahat berseň, ol seni has öterem ýigrenip başlar. Eger de siz şolar ýaly samsyklara öz ahlak hem ruhy baýlygyny köpeldip biljek ýoluny görkezip urasaňyz, onda olar sizi öz ganym düşmanlar diýip oglan eder. Emma siz şol samsyga sana hiç şil azap çektirmeýän senden gahrman ýasajak diýseňiz, onda olar ýaly adam seni ýüregi bilen süýjekdigine wada berer. Samsyga sen iň münasip hem aýry saýlanan insanlygyna anandyra bilseň, onda şol samsyk seni öz başynyň täze hökmünden götürer. Samsyk adamyny süýjüji töhmetlerden hem bu ýalan wadalardan ýasalan tabakdan öz eliňiz bilen laharlap bilseňiz, onda siz şol samsygyň hudaýy bolarsyňyz. Emma şol bir hereketleri akıllı hem bilimli adam bilenem etşek bolup synaşsaňyz, onda siz diňe ters netije berersiňiz. Indem şol hereketleri öz-özüňiz bilen etşek bolunda öz-özüňizi synlap görüň. Siz näme ananarsyňyz? Süýjüldip berilen ýalanamy ýa-da içi hikmetden dolan ajy hakykatmy? Aman sag otur, Türkmenler.